Hmm. Bu kızın annesi benim her şey göründüğü gibi değil ama bu videodan sonra ben kızıma sütümü helal etmiyorum. Bugünden sonra benim Cemal diye kızım yok. Nime hemmeňizler üstüme geliyorsular? Yani nime istiyorsular menden? Nime sebepten bundaya dostlar? Hiç bilmedim ben sizlere. Düşünü bilem yok. Ama ene garaň men size bir zat aýdayyn. Etmäň siz, etmäň. Sütüňizi hiç ýere helal etmäň. Yani men oňa hisset bilinmän o siz siziň nimeňiz. Ama kanday meniň size bir helal etmiyorum mundak munday diýen hiç hili zadym ýok. Hemme zat size men hemme zatdan razy sizden bilesin. Men hemme zatdan razy. Потому что Huda şunday bir zat eken ki maňa gözümi açdy görkezdi. Men ene men 16 ýaşyma çenli ýaş otantym ölüýemezdim. Bir gezek hemme kim pikir ede durandyr TikTok'dan görüp yani bu kız kendi ýaşaýşy wow ene satasy yani onuňki tek hiç zat ýok meniň durmuşymda. Dogry men bagtly hemme zadym bar. Ama yani kiçikliğimde meniň ýanymda bolup meniň öz enem ketde etmedi. Ama şükürler bolsun ki meniň öz enem ýerine miňde miň basa duran bitte mamam bar. Men şoňa şükür edemen. Men size kende yani hiç hili sizden gile gören ýerim ýok. Dogry. Ama hazır size kanday agyr deýutandyr belki şonuň üçin ýazansyz. Ama wagtynda maňa hem şunday agyr deýenti. Maňa wagtynda hem şunday agyr deýenti. Ama men hiç hili kaldyryp bilmedim. Örgendim. Men öz enemiň kimdigini bilmitdim. Men kimdigini bilmitdim. İstedim bilme istedim bir gezek geler dedim. Bir gezek geleniz ýadyma düşmedi kiçgine wagtym meni görmek üçin. Başgalaryň enesi geletdi Türkden. Kara oturatdym şolara. Ama meniň enem gelmedi. Cemal dep kızım yok. Meniň Zarina dep enem bardymy? Enem bardymy? Enem bar olan bolsady, meniň kyn günümde, aňsat günümde, ýykylanymda, turanymda ýanymda bolardy dep pikir edemen. Amma men şunday bir günler başymdan geçirdim. Bir gezek siz meň ýanymda durmadyňyz. Men ýanymda durmaňyzam gerek ýok, потому что meniň öz enem bar. Amma isletdim yani jaň edip ýagdaýymy soramaňyz zadyňyz. Amma sizden u gelmedi. Siz gururyňyz bilen ýol ýörediňiz. Amma men ýüregim bilen ýol ýürmen. Sen tutulsam ya. Birinjiden-ä men saňa hiç hili ýalan e saňa diýipmen. Men hiç kime ýalan geplemedim. Men prosto paýlaşasym geldi dogry zady, потому что her kim her hili sorag beredi. Nim üçin undaý mundaý men hemmesine jogap berip ýetişim men. Pikir edediler kanday Jemalyň 100-de 100, 10-da 10 haýaty ýene bir zat. Ünki hiç zadym ýok meniň. Tolka hemme zadym bar durmuş taýdan özüme gerekli hemme zadym bar. Tolka ene ata zadynda meniň full ýaşaýşym bolmady hiç haçan. Tolka enem hökmünde dura duran mamam bar. Men şonuň üçin paýlaşdym. Buýsanamam paýlaşdym. Ama seniň düşünjeň kanday bilinmän ýalan geplep. Men özümi akla erte hisat etmedim ki ýa-da bir men ene bolup beçem koýy gitmedim özümi aklap. Ýa-da bir men köçede ýüräp başga bir zat edip men özümi aklam ýok. Men öýümde akkuratny halal işde işläp ýürepmen. Men özümi akla erte hisat etmedim. Sen prosto bu ýerde kakoýto bir meniň ýanymda ketde bolduňmy ýa meniň kynalan wagtym elimden çekip turguzdyňmy dany maňa bu sözleri aýdasan bilinmän. Ama ýeter artyk. Yani üstüme gelmeňler munça köp. Meniň durmuşym ýaşamadyk bilmidi. Menem aňsat ketdelmedim. Menem aňsat bu zadyma ýetmedim bu ýaşyma. Belki bilinmän durmuş bu ýaşyma ýetminkäm her hili zat bolubilerdim belki ölüp bilerdim zat edip bilerdim ama meniň emmemler enem yani mamam aýdany meniň arkamda durdular. Köpragam emmemler kiçi wagtym zat edip meni ketde edenler şolar. Ama bu düşünjeň ýalňyş dep pikir edemem. Men hiç haçan özümi aklamadym, aklanmanam. Yani ýalňyş pikir etmeňler. Haýyş sizlerden. Meniň durmuşymy ýaşamadyk bilmidi. Nu koneşno sizleň ýaşamad ýaşan zatlaryňyzda ondan birini hem ýaşan emesdir men. Amma unik tekke pikir zada gerek ýok hazyrlykça. I üstüme gelmeňler. Senem bilip bilmin gepleme. Ýaňy ýaltan men bir bir kommentariýalar okap çykdym. Kakoýto bir köp adamlar kanday ýok sen ýalňyşasan menem ýalňyşyp bilemen durmuşda. Tolka haýran galaman kanday edip adamlar etmedik zatlaryny etdim de bilediler ýani görmedik zatlaryny gördüm de bilediler meniň yzymda. Haýran galaman prosto o dünýede jogaby bar zady bar hiç mi pikir etmişler bu zatlara. Hiç mi kelleňizleriň, ýagny aklyňyzlaryň ujundan geçmedi bu zatlaryň o dünýede jogabynyň bardygy, bermelidigimiz hemme zada. Kanday edip ýalan gep aýdyp bilesizler, adamlaryň kellesini gatyşdyryp bilesizler ýalan gep bilen. Amma mysal üçin menä şol bir zady özüme dogry bilinme. Men hiç kimden gaty gören ýerim ýok bu durmuşda ýa-da bir nägile bolan ýerim ýok. Samyý glawny bir zada şükür edemen ki men kargymadym hiç kimi. Kargynç almajak boldum amma alan adamlarym bardyr belki. Amma kargynjyňam iki tarapy iki ujy bolady ýadyzlardan çykarmaňlar. Hemmä degişmez bu gepim koneşno. Özi biledir ondur degişli adam özüne çekendir eýýäm. Diňe ýalan gepler ýaýradyp saýdyp ýören kim bolsaňam. Ama ýalňyş düşünmeňler ýani indi tekke zadym ýok meniň. Hiç kim bilen alyp berip bilmedik urşum zadym unaka harakterim wapşe ýok. Ama duýgulandym. Ýani haýran galdym men zada garaşmadym. Потому что aradan köp wagt geçenti. Şonuň üçin hem eýsat diýip bilmedim.